Aý Geldi aga gowy adam şaýly ondan gowy bolmak mümkin däl. Ussaçylykda-da. Gaýrat neresse Geldi aga bilen Gara Seýitlem ýolbaşçymyz ýol esen bolupdyr-da Tagtabaz. Ine poza mündik bolup Gara Seýitli aýtdy. Men bir gülüm diýip bir aýdym goşgy döretdim, şo aýdym edilmezmi diýdi. Aý baryp birinji konsertimde aýdyp bereýin diýdi. O siňsinler derrew bildim-de. Soňunda komiteden geçirmeli al aýdymy. Sag halypa-da bar. Komisiýa geldik, Gaýaýdöre aýtdyk weli. Içgirle. Beh, üýtgeşik bir zat bolupdyr. Şuň nirden ogurlanyny aýtmasaň gol çekjek däl diýdi Sag halypa. Ony bir halk sazyndan almaly-da hökman. Almasaň süýji bolmaýar. Maýasyny gözlemeli ýa. Ana. Aý halypa soň aýtdy, ýok, aý gol çekemok, bularym çekmez diýdi. Daň ataly o zaman. Aşa pullar bar. Beh. Özbegiň aýdymyny aýdypmy? Şetdaly zar-eý diýdim. Şondan etdim-de. Beh. Beh, halypa. Guý, guý. Halypa şo Pürli aga özi ýa neme etmesem ýalňyşmasam şu ortada oturyp Pürli aga geldi. Halypa neme ansamblda ortada oturyp gaçar eken öýdýän. Orta arada. Ortada oturyp. Şonda bir hili neme bolupdyr bilemok size barmy ýokmy çalyp bolup diýä bir konserde diýä bir ona golaý dagy sazlar konsertdemi alty ýedi sany saz çalyp bolup durdy diýä. Şoň gutaran badyna Pürli aga turmasa birem turmaz diýýär diýip aýdýarlar ýerinden turmaz. Şonda diýýär, şo bir elini şeýdip uzat uzatdygy diýýär onnoň şo biri gyjakda duran bolsa gyjaksyny bermeli, şo dutarda bolsa dutaryny bermeli. Şo görkezjek şo bir ýerini ýalňyşan ýerini ýatda saklap görkezibilýän eken diýip. Şeýdip hawa şo näçe saz geçenden soň şu jaňaş ýerini ýalňyşdyň diýip. Pürli aga, Geldi aga Garyýet sanyndan men barsaýda aýtdym-da, iň soňunda. Ony şo çekýän ýerinde şu ýan dutaryny goýdy Geldi aga. Şeýdip jübülerini baglaýar. Ondan gaç çekdim-de, aýdym gutaransoň etdirip otyr Pürli aga. Şo göwni ýetip edýär-de. Ondan Geldi aga soň näme? Sümüň gapdy meni, el ýalyň gözledim. Beýt, gutaraňa agzyňy dykjak boldum diýdi. Şeýdip boldy. Demiň gutarmady ondan soň. Nebsim nebsim alyp agzyňy ýaryp bilen dykjak. Halypa Geldi Gurluş uniwersitetiň töwereginde bir ýerde ýaşaýardym, nirdedi? Ýa Geldi Gurluş şu wagt Bir çaphana bar-a bir gijik köçede. Hawa, hawa, çaphana. Krukdan şeýdip ana saga sowulýan. Hawa, düşündim Şo sowulan ýerinde çepinde ýaşaýar. Henizem dur. Çaphana göti bolýar dagy. Hawa, henizem dur. Bäh. Aý geldi ussada. Aý uniwersitetiň ýany eken dogry da, uniwersitetiň ýokarda eken. Babanyň agasy dämi şol? Hawa. Aý geldi. Kim, kimiň? Babany diýen bir saçalan bolýar. Baba ansambl işlär. Bäh. Şu nemäni Molla agany şu stuldan ýykypdyr diýýärler, ýogsa öň ökdesem gerek Molla agada. Ökdesem gerek, ýerde urdy, ogulka. Gaty gara ogulka, şu şogun eserler. Molla aga saza başlajak bolsa, oglanlar başlalyň diýip, düzgün düzgünine seredip, başlaý seredip, ýerden geçip oturjak bolsa çekipdir diýýärler stuluny. Bir halany gidipdir. Bir çykyp gidipdir diýýärler. Halypa geläýen ýyllam diýdiň Aşgabatda konsert beripdirler-dä aýdym aýdyp dur sagat diňleýji otyrdy ýa-da. Aý gutar gutarmaka sagat ylgap gaýdypdyr-da halypa-da içim diýýän ýa-da. Şo yzda diýýär zanaweskam bir ýerjik açylypdyr şony ýapyp Bä Özümi imенно konsert etdiler filarmoniýa. Gaýynmy? Onda sag halypa birinji rýadda otyrdy. Birden ylgap gaýtdy meniň ýanyma. Maňa şol işim öňüne dutar urdy diýdi. Yzda zanawes açyldy. Şol öňki diýerdi ylgap geldi. Pagta ýaranda. Aý. Görüp bitýän zat ýok olarda hiç. Sorasaň hezil edýär, soramasaň gaty görýär. Düşünmeýänime gürlem gürlem gürlänok eken. Haýry. Şolar ýaly. Aý düşünmeýän adam tapyp pürläkän gürlem gürlär eken zat diýip. Pürläge ýaly anyk toý ýokdy adam ýok wagşy bolmady. Pürläge. Hemme ýerde gürlän hakda.